Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hormatly musulmanlar, bilişimiz ýaly ölüme sebäp bolýan koronawirusu peýda boldy. Eýem yüzlerçe adam şol virus sebäpli öldi we muňlarça kişi hem şol sebäpli näme hassa bolupdyr. We bu virus bir topar adamlarda we bir näçe ýurtlarda gorka alada, ýagny näme howsala sebäp boldy, howsala döretdi. Döwletler öz raýatlaryny goramak üçin çäre görüp başladylar. Serhetler we uçar gatnawlary ýapyldy. Virus ýokşandyr diýip çak edilýän kişileri gözegçiligi we goraga alyp başladylar. Adamlara şol virusyň näme alamatlary duýdurulýar we virusdan goranmak üçin näme etmeligi barada näme tawşyryklar paýlanylýar. Bu adamlar hem öz arasynda şunu internet arkaly paýlaşýarlar. Diýmek musulmanlar şu wakadan ýene bir gezek bir zada göz ýetirýär. Ol hem can ilýän zat musulmanlar gaty suýjy zat. Hiç kim näme hassa bolmak islemeýär. Ölmek asla islemeýär, her kim näme ýaşamak isleýär. Bu hem näme musulmanlar adaty ýagdaý. Her bir akıllı adam sağdyn we arasynda durmuşda gowy ýaşamak isleýär. Emma musulmanlar şu virusyň insan saglygyna we janyna howp salyşy ýaly başga da howply viruslar bar. Korona we şoňa benzeş viruslar sebäpli bu dünýäni ýitirseň gurrunly etjek bolýan viruslarymyz iki dünýämize de ziyan berýär. Bu dünýämize howp salýan viruslardan gorkuşymyz ýaly musulmanlar iki dünýämize de ziyan berjek viruslardan gaty gorkmaly. Şu wagt her kim şun gurrunly diýe habarlarda goýýarlar, paýlaşýarlar. Her kim näme özüni şundan gorajak bolýar, birden men ýaşaýan ýerime gelse näme bolar ka diýip aladalanýar. Edil şul virusdan gorkuşymyz ýaly iki dünýämize ziyan berjek viruslar bar. Şolardan hem gorkmaly. Hawa musulmanlar ol viruslara uly günäler diýilýär. Uly günäler diýip aýdylýar. Misal üçin İslam kitaplarymyzda uly günäler näme diýip gözläp görsek, uly günälerin sanawyna nämeler diýip gözläp görsek 70 ýa-da 70den gowrak uly günä agzalyp geçilýär. Wa şol uly günäleriň içinde hem musulmanlar uly günäleriň hem ulsy bar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine haber berşýärler. Uly günäleriň ulusy. Ve in gynanlar musulmanlar şol uly günäleriň in ululary we galan uly günäler biziň içimizde türkmenlerimizin içinde başga ýerde hem bolşýarlar, biziň hem içimizde giňden ýaýran. We adaty zat kabul edilýär. Ýazgarylmaýar, geň görülmeýär, biz şondan beýinjalyk we birahat bolmaýas. We uly ýylyň içinde açyk we äşkar edilýär şol uly günä işler. We bizem zat bolmadyk ýalak. Ol bir adaty ýalak biz üçin. Hiç beýinjalyk birahat bolmaýas. Elbetde beýinjalyk bolýanlarymyzdan badyr ýöne näme? İçimizden bir topar kişiler şuna öwrenşipdir. Onan biz nerden bilýäs? Elbetde bu adamyň ýüregini bilmeýäs. Allah bilýär insanyň ýüregini. Emma adamyň öz sözünden, hereketinden şu zatlar gurrun edilenine berýän jogaplaryndan şol aýdyn bolupdyr. Diýmek näme? Şol uly günäleriň köp bölegi we has erbetler biziň içimizde giňden ýaýran we biz şolara öwrenşipdir.
we adeti zat kabul edýäs, gynanmaýas, ýazgarmaýas. Bir toparmyz ene şol gynanyrjy ýagdaý. Mysal üçin ulu günälerin ulsy şirk. Allah Teala'ga şirk koşmak. Şirkin nämeligi, howply günädigi, iňgul günädigi barada ayet, hadisler, deliller bilen. Soň ikinji dersimizde şirkin düşündürüşi, üçüncü dersimizde adamzat taryhyna şirkin näde peýda bolanlygy we şirkin peýda bolmagyna nämeleriň sebäp bolanlygyny geçip otyrys, geçdik. İnşallah bundan soň dowam ederiz. 4-nji dersimiz gelýär nasip bolsa, inşallah. Biziň içimizde şol giňden ýaýrapdyr. Elbetde şirkin hem we bundan başga da agzajak uly günälerimiziň öz içinden näme bölümleri aýrylýar. Her şoňa girýän başga da näme şahalary bar şol günäleriň. Indi musulman doganlar uly günäleriň ulsy şirk biziň içimizde ýaýrapdyr. Adamlar ölüp ýatan welileri, pirleri näme diýerler? Şolardan gidip bir zat dileýärler. Eşdensiňiz ýa-da bundan soň eşden bolmaňyz da mümkin, bundan soň eşitmeňiz da mümkin. Näme diýär? Plan mazara ýykylyp diýär, çağallym diýär. Plan mazara gitdim, mon bagtym açyldy diýär. Musulman doganlar, çağa bermek, bagt açmak Allahyň elinden, mazar bilen, pir bilen, öwliýa bilen baglanyşy ýok. Mazar sana gitsen gidivermeli, ziyaret etsen edivermeli. Emma ol yerden Allah'dan dilenýän zatlar ol yerden dilemeliler. Gynansaň biziň içimizde baş zatlar, o bir topar ýasama we bidgatçy mollalar şu zatlar halka dogry diýip öwredi. Dogryny aýdyp bir Allah'a sığınmalysan näme diýär? Şirkden äga bolmaly. Bir Allah'a sığınmalysan wahabis diýär. Ne ağlajakmy, güljekmi bu adamlaryň ýagdaýyna? Şirkin iňgul günädigini bagşlamar diýen Allah Taala Kur'an-ı Kerimde. Ulu günälerin ulsy diýen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona näme peýgamberimize de wahabis diýjekmi? Mysal üçin aýtdyk. Birinjisi näme şirk? O şuna meňzeş hal ýagdaýlar bolup otyr biziň içimizde. İkincisi, mysal adam öldürmek. Biziň içimizde bar. Elbette bärdäki biziň aýtjak bolýan göni eline ýara galyp birini atmak däl. Alhamdulillah. Dünýädäki iň bir asuda we parahat ýurtlaryň birinde ýaşaýas. Allah Taala parahatçylygymyzy, asudalygymyzy dowam etsin. Emma biziň içimizde başga bir göze ilmeýän adam öldürmekliň görnüşi bar. Ol hem näme musulman doganlar? Gowrusynden çağa alır diýerler käbirleri. Ýani näme? Ors dilini aýtsak abort diýerler. Allah saklasın. Ene şul adam öldürmek şuda. Edil ulu adam öldürüşün alak onu öldürüm. Hatta ondan hem beter. Ulu adama üstüne hücum etsen özün gorama mümkünçülü ve bul bir güne intak ene garnaki eciz, naçar kirecek çağacı öldürmek ulu adam öldürmekten hem beter. Daesh ya şuna meňzeşir terörist nähilek bolsa şonu edýänem, şonu etdirýänem, şoň alak näme günäkar. Gynansaň biziň içimizde şu zatlar bolup otýar. Ya bolmasa çağasyny dogrup başga ýere zyňyp zyna sebäpli bolýar bu zatlar. Bu başanma elbetde. Zyna sebäp bolýar şu zatlara. Ene şu da içimizde bar zatlardan gynansak da musulman doganlar. Jadugoýluk oğlanla erkegi söýdirýär, aýrylışdyrýar, ýenetdirýär, plan etdirýär diýip näçe maşgala ýykyp ýumrup berlerler. Jadugoýluk biziň içimizde bar. Namaz kılmazlyk. Namaz asla kılmanok. Musulman jemiyetiň içinde asly Kur'an we sünnete göre bolmaly. Musulman adam namaz kılmaly. Kur'anny namazsyz musulman ýok. Bir adam görkezip bilmez, Kur'an namaz okumasaň bolýar diýär, hadis ýok. Kur'anny tersi bar. Namaz okumayanın kapırdygyny habar berýän ayet hadisler bar. Emma bizde şumal näme? Bir adam bolmaýas, arky bir namaz gezip bor. 10 ýyl, 20 ýyl, 50 ýyl ömrü geçipdir bir namaz. Namazı terk etmek uly günälerden. Edil zina, adam öldürmek nähilek günah bolsa namaz taşlap namaz kılman gezip görmeklik hem şol hil günah musulman doganlar. Zekat bermezlik. Bir sürü baýlamyzyň zekatdan habary ýok. Baýlar zekatyny berse ýurtda garyp boljak.
baylar zekatyny bermeýär. Ramazan aýyna agyz beklemen, ýagdaýyň bolubam agyz beklemen iýip içip görmeklik öňül günälerden. Hatta üzürlü kişiler hem Ramazan aýyna hassalygy sebäpli hassalar agyz beklemeýän bolsa, ya olmasa aýal maşgalary aýwaş sebäpli agyz beklemeýän bolsa, Ramazan aýynyň hormatyna açyk ilim öňünde iýip içmek bolmaýar. Naharhanalar Ramazan aýyny işlemeli däl, irdenden akşama açyny. Ramazan aýynyň hormatyna musulman ýurtda bolmaly, musulman jemgyýetde bolmaly zat şol. Musulman kişileň etmeli zat şol. Emma gynansak bizde näme? Ramazan aýyny iýip içip gören hol Ursada şäherjek giýitlerimiz we Ramazan aýyny agdyny beklemen gezip ber. Saglygam ýerine hemme adam ýerine. Ulu nälerden. Ýagdaýyň bolup haja gitmezlik. Hawa ene ata gulak asmazlyk. Ulu nälerden. Zina. Ne şu wagt gününe biziň ýaşlarymyzyň içinde giýiňden ýaýran zatlaryň biri. Diňe ýaşlarym däl. O zinanyň görnüşleri bar. Gurleşmek, seyretmek, görmek, dinlemek, hemmesinden görnüşler. Bu arada ayrı derslerim, muazlarım var. İnternet, en bulup bela ollu şu adamlar peydalı ullanmaklığın yerine ervet zatlar için ullanıyorlar. Yurdun bereketini kaçırıyan zatlan bile mi şuzuna? Riba, süýtgorluk, prosent. Bunu köp kişi bir adam bolmaya arkin sowdan bir bölegdir öýdi. Ondan kazanan pulunda bereket boljakmy? Ulu nälerden. Yalyna şaýat bolmak. Bu da bar zat. Arak içmek. Toy edilse bizde arak koymasa geň görýär käbirler. Toy edip arak koymasalar geň görýärler. Hatta käbir ýerde näme diýär? Wahhabi İslam toy bolýar. Arak koymasaň wahhabis bolýarmyş. Arak koysaň musulman, oň düşünjesine görä. Koymasaň wahhabis bolýarmyş. Hatta käbir ýerlerde şuňalak ýasama mollara duşdyk. Ay plan çağıramışlar näme ziýany bar diýär. Özüm men obamda molla tarawy sowýanyp boran adam. Ene musulman dogunlar gelip ýeten ýagdaýymyz. Gurlasaň biz musulman. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 10 kişiye lanet ediyor arak barada. Yasana, yasattırana, getirene, satana, içene, içirene, pulunu kazancı edene, hemmesine lanet ba. Musulmanın merekesine, toyununa ortada arak koyulmakluk, maskaraçılık, bir günahını etmek var, biram ol günahını edip eşkar. Yine ben şöyle edyenlik ile görkezmek var, ol ikesse günah. Ya olmasa bir sürü nadan adamlar çıkıptır eline şüşesini alıp internette reklam ediyorlar. Maskaraçılık. Bir nadanlığın anır başı. Bir haramlık ediyen mi onu bir iyile görköz mü? Gizli ayıbını iyili bilmesin. Ama näme? Allah'dan korkman edenin onam iyile şey dip görkezip iyili şoňa çağırmaklyk bu eýem näme musulman bu ayrı bir günahkarçylyk eýem. Haw. Humar oýunlary. Näme azartny igir diýilýänleri. Kazino şoňa meňzeş. Gynansagan bar. Ogurluk her görnüşi gynansagan bar ýaýran işlän ýerinden ogurluk edýär. Islah hökümetde bolsun, islah hususy şirketlerde bolsun işlän ýerine ogurluk edýär we muny adaty zat hasap edýär. Käbir kişiler. Zulüm, haksızlyk etmek, ejide ganymlyk etmek, ezmek özüňden pesi ýaşaňa meňzeşi gynansagan bar. Haram iýmek elbetde ogurlugam ýa-ni arak satyp nämetmem haram iýmekliň bir görnüşi. Ýöne näme musulman dogunlar şol haram iýmeklige öwrenşip durýar. Biz haram lukmadan gorkam ýok. Şu agzymyzdan haram lukma geçmeginden gorkmaýan bolup durýar biz. Şoň üçin käbir zatlar biz aýdýarsam mon beýne baranok sebäbi şu lukma agzdan haram lukma girdim beýin ötçä ondan alanok. Ona Allah diýseň hem dinlänok, peýgamber diýseň hem dinlänok. Agzyndan eýem lukma geçiligi. Arak haram diýsen aran haramlygyny senden dawa etjek bolýar. Paral mallal diýsen ay paralmasaň az öljekmi diýär. On diýdirýän haramlykmy? Ödemiýär, çağlarına diýdirýär.
Qırıp çırp ediye işleyen yerine sevda ediyen olsa adam Allah'a ya şuna benzeş haram yemeklige biz öğrenşip duruz. Şol bilen içimizde gıynasam adeti zat bir adam korkmalı haram lukmadan. Ben qowsu diýmel haram yenimden gaty çörek suwa batyryp ýeýin şol men üçin qow diýmel musulman adam. Haram yenimden şonu yenim qow diýmeli. Emma bizde malahile bolup dur halal mi haram mi ona seredýän esas juýum dolsa bolýar, garnym doýsa bolýar diýip bir haywan ýalak bolup dur käbir adam. Hatta haywandan beter. Gıynansagam bar. Yalançylyk maşgaly içinde erkele arasında dogan arasında yalançylyk hiç satça bolup dur yalan sözlemek. Yalan gurlamak hiç sat bolup dur. Kazlaryň bozuklugy, para alıp adamlary günäliğini günäsiz etmek, günäsizi ýa-ni tersine etmek. Kazlarda bozukluk. Teberruç näme ýa-ni hijab barada dersimizde giňişlerini gurrun etdik. Aýallaryň açylyk ýa-ni ýarym açyk geyip, ýalaň açyk geyip, ýarym açyk bolup, şoňa alaň açyk bolup görmekligi, jinsi geyip, bedenini görkezip, tenini görkezip, boý syratyny görkezip, bizde şu ýagdaý şumal şeýle bolup otýar. Belki tarih boýy türkmen aýallary bu hili ýalaňaçlanan däldir. Şul asyrdaky ýarym ýalaňaç boluşlary ýaly. Beter bu malyny islama göre geyinip, musulmançylyga göre, türkmençilige göre geyinjek bolýanlara at takyp durlar. Türk näme? Totom diýe, izagalak diýe, hijab taksaň wahabis diýe. Hemme ýerin gorkadyp, bedenini, syratyny, boýuny iýlegine şeýdip berseň, bedenip beslenip, daşaryk çykyp, bu musulmançylyk, bu mu türkmençilik? Gynansaň bu başymyzda. Paraxorçylyk musulmanlygyň iň bir näme bizim yaralı meselemiz. 5 wagt namaz okap boranlar içinde imam molla diýip boranlar bunu para alyp boran bolupdyr. Ýülümize çelne siňipdir. İşe girjek bolsa aýlagyň soranyp, şu taýda näme? Ortaňda bilen diwjeniýa barmy, lebe barmy diýip soraýar. Alada şonu çağasyny okuwra diýen millet paraxorçylyk bilen synagdan geçýär. Paraxorçylyk bilen diploma alýar. Paraxorçylyk bilen getirip wazipa goýýar, soňam şeýdip näme soňam halk şurkap başlaýar. Tohum ekilenine bozuk ekilýär, okuwa ugradanna başy haram bilen başlaýar. Soňandan onu bunu aýplamallar, hemme bizim özümüz şoňal bir-birimiz bilen şoňalyk. Şeýdip bir-birimiz çürköýäs. Paraxorlyk. Palçylara inanmak, dukan açyp otyr palçylar, şirket gurup otyr. Ha yalandan halka allap, awa men arkamba, men Qur'ana serdip palatýan, ay men şuňa okuýum, men ýokardan seselýän, näme diýen, hemmesi yalan we batyl gurrunlar. Halk şeýdip allap işimizde şu zatlardan görenlerimizden ba. Erkekleriň altyna aqynmaklygy mysal üçin uly günälerden. Eline zıncır bolsun, boynuna bolunak. Erkek bir dakınsa yüzük dakınıp bile o da kümüş olmalı. Altın erkeğe haram. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diye altın yüpek bilen altın ümmetimiň zinanlarına haram, halal, erkeklerine haram dip aýdy. Onam dakyndan soň näme birine gorkezmeli, ýakasyna çyk gezýär, elinakin gorkezjek bolýar şeýdip bir teti hareketler musulmana gelişmeýär, musulman erkeğe gelişmeýär. Musulman erkek kızıl dakınmalı değil. Ulu günalardan. Ya olmasa yine ulu günalardan içimizde yayılan musulman doğanlar Allah'dan gayrısının yoluna canını kesmek. Plan pirin yoluna, plan evliyan yoluna, planın yoluna, şunun yoluna, bunun yoluna canını kesmek bolmaya. Dine Allah yoluna dik kesmeli, Allah'ın razılığı için kesmeli. Canını kurban edecek olsan. Sonundan kime bağışlayacak olsan, sağabını atana babana, kime bağışlayacak sağabını bağışla vermeli. Emma onun yoluna, evliya planın yoluna kesilen canını iýmegen bolmaya, haram hasaplanýar. Terezide halka allamak, bazarda terezden iýmek. Şuň alatlarym bar, gynansaňam. Deýusluk musulmanlygynyr. Ana ýa-ni deýusluk hijaply bolmak, örtülüge geyilmek, islama göre geyinmeklik we deýuslugyň baglanşygy bar. Deýusluk näme? Öz namysyň bolan aýalyň gyýjygyň doganyň
musulmançylyga, islama sığmayan gaýry ahlaki hareketler etmekligini göz yummak, ses çıkarmazlyk, hiç haýkyş etmezlik. Ya olmasa ayalyň ýarym ýalaňaç gezip bolsa, bezenip beslenip ýylyň ortasyna çykyp bolsa, sen hem şondan razy bolup dursaň, ana deýus adam şol. Ayal maşgala, denal maşgala sen mehremin. Mehremin sen maşgala, ayal maşgala er üçin bedenmeli. Ol daşaryk çykyp bezenýän bolsa, ýyly şey bedenini, siratyny, boyuny, owadanlyklaryny görkezip ol bolmaýa, erkegim şoňa razy bolýan bolsa deýuslyk bolýar. Ya bolmasa balak geýip şoňa meňdeşlaryny çykyp deýus adam diýilýär şoňa razy bolýan. Ya bolmasa başga bir görnüşi, ýa-ni internet ayallar bilen her hilek bolup surata düşüp, her hil halyadyda surata düşüp, sujuk sırap, oynak sırap, soňra internet ilmi onuy, bu türkmençilige sygjaklatmy. Şol haçandan bäri türkmeniň erkegi, musulman haçandan bäri ayalyny internetle goýup ile görkezipdir. Türkmen musulman zenanyň o bir döwre çenni soňky ol komünistliň SSR döwrüni hasap etmesek türkmen ayalynyň ýüzüni görüp bolmandyr. Ýaşmaklyň ýüzüniň ýarysy ýapylyk üstten projekli. Asla keseki erkekler mana çykmandyr. Hani biz türkmen musulmançylygyny bilmediň, türkmençiligiňi unutdukmy? Küçanakka sujuk sırap şunlarla edýärler, internetde goýýarlar. Ol käbir düşünmeýän ýaşlaram akyly goýuluşmadyk. Olaň agzyna öýkenjek bolýar. Deýuslyk şul. Hiç kim bir adam bolmaýan bundan öwrenşip barýar. Ene musulman doganlar ulu günalardan şu zatlaryň köpüsi biziň içimizde bar. O giňden ýaýran. Ne? Bellik esasy aýtmal, bellep aýtmalary. Bu zatlaryň biziň içimizde bolmaklygy geňdel asletinde. Bu diňe biziň içimizde däl, ähli ýerde bar. Biziň ýurdumyzda da, başga ýurtlarda, Arap ýurtlarında hemme ýerde bar. O bolaram. İnsanyň bolan ýerine musulman doganlar insanyň gowsam bolmaly, erbeden bolmaly, namysysam bolmaly, namysyzam bolmaly, agam bolar, garasam bul bolmaly, egrem bolar, dogram bolar. Gurrum onna däl musulman doganlar. Bunu ýeke-ýeke biz sanap aýdýas, birini kemsitmek, ýanem etmek üçin ýöne şu zatlar erbet zat. Şu erbetligini biz unutup barýas. Şoň üstünde gurrum. Biz öwrenşip barýas şu zatlara. Şu zatlar düşünürjek adama ýok, düşünürmesen aýtma näme işiň var diýip oturýarys biz. Ol dinden çykyp türkmençilikden çykyp şoňal biýabry hereketler edilip durulsa, ona hiç kim işat diýen ýok. Mesele şonda musulman doganlar biz şol haram zatlara, şol erbet zat öwrenşip barýas biz. Adaty zat kabul edip oturýarys. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär sahih hadisinde? Bir erbetlik görseň diliň bilen gaýtar diýär. Başarmasaň eliň bilen diýär. Onuň başarmasaň kalbyň bilen ýigren diýär. O da imanın pesidir diye. Onun aňyrda o ýigrenmesen onun aňyrda iman ýok. Bu şulam her birini ýa-ni sanan zatlarymyz Allah Taala haram edipdir. Kafirler ayetde gelipdir. Kafirler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine gelipdir. Allah Taala gazaby var şu zatlara. Kıyamatda hasap ba, ceza ba. Emma biz näme bir adam bolmaýas, öwrenşip durys. Ana şul howply ýagdaý öwrenşiplikimiz. Bir adamın kesellemekligi adaty zat. Emma öz keselliliginden razy bolup ýörse, ay adaty ýagdaý keselle beril, näme ziýany bar, näme çek bejerdip özüňi diýse, ana şol eýýam onuň akylyna bir näme näsarlyk baglygynyň alamaty. Haramlyklarym şoňalyk. Aw. Wa şol zatlar musulmanlygyna şol haramlyklar saglygyňa, puluňa, ahlagyňa, adamçylygyňa, awraýyňa, jemgyýetiňe, nesliňe ziýany bar. O günahlar musulmanlar onları yüreği qaraldıya ve dondurya. O yürek ölüye. Elbette ölüye diýerimiz dini manida ölüye. Nahilek manida yani kuluğu va kuluklu ker bolýa. Gözü va gözlü kör bolýa. Dili va dilli lal bolýa. Hayır diýip kabul etmeýär. Şer diýip kabul etmeýär. Halal haramı biri-birinden aýyrmaýar. Şo manida ölüýär. Oň üçin bir fark bolýar. Ýa halal haram Allahyň razylygy we Allahyň narazylygy bu hiç bir zat bolup galýar. Oň üçin näme şol günahlar kalby garaldyýar insanyny dondurýar şol. We ýa-ni diýişmek Allahyň buyrugymyş, peýgamberiň şeriatymyş, halkyň haky ejidiň göz ýaşy oň üçin hiç zat bolup galýar. Şol günahlara, haramlyklara, haram ip öwrenşenlere
şu zatları öwrenşenler ana şu hilak bolup galýar. Ve näme durstluk, mertlik, halallyk, adamçylyk, naçara merhamet diýäli ilki bilen insanyna, hususan musulmanyna gowwatlary ýitirýär şol haramlara çümküden adamlar. Ve diňe näme nefsiniň ýygyny aglap beren mahluka öwrilýär. Elbette wagt gelýär, etmişlerine düşünýär we puşman bolýar. Kabiri ölmeden ölen düşünüp tövbe edýär. Kabirim düşünýär amma giç bolýar, ajarylerinden soň giç bolýar. Şonuň üçin hormatly musulman doganlar, gelin şul saglyga ziýanly viruslardan gorkuşymyz ýaly iki dünýämizde de ziýan berýän haramlardan gorkalym. Virusların bariyerinden kaçışımız ýaly haram bariyerinden bizem kaçaryň musulman doganlar. Viruslardan goranmak üçin çäre görüşimiz ýaly haram zatlardan goranmak üçin hem çäre görülim. Bu sanan viruslarymyzyň musulman doganlar esasy çäresi, ýani näme antivirusy. Näme? Halka nesle dogry halal islam terbiyesini bermek. Ýokary bilim okanyň haýry ýok. Ýokary derejede adamçylykly bolmasa, ýokary derejede dini ilmi bolmasa, halal haram saýgarmasa, ýokary bilimli bolanyň haýry ýok. Komünistler mundan 70 ýyllap Türkmeniň içinde ýokary bilimli adamlar ýetişdirdiler. Näme boldy? Komünizme hyzmat etdiler, öz halkyny gemirip gezdiler. Näme peýda getirdiler adamlar bize? Şoň üçin ýokary bilimli bolmaly, emma islam terbiyesini bermeli. Halallyk näme, haramlyk näme, islam terbiyesini bermeli. Şul ýanky sanan zatlarymyzyň antivirusy, o şu zatlardan bizi gorajak haramlyk islam terbiyesi. Şu islam terbiyesi dogry berilse, ondan dünýäniň niresine gitse-de ol baran yerine gidip her haramlyk dadyk görmez. Baran yerine de näme görelle bolup öz musulmanlygyny, öz näme musulmanlygyny gowadyp görellik görkezler, öz ýurduny, watanyny, halkyny gowy tarapdan görkezler. Emma şol terbiýe bolmasa näme bolýar? Ana görüp oturýar. Ol plan yerlere gidip etmedik haramlyklary ýok, masgara bolup awray döküp berler. Kapyrlar geň görýär, Türkmen beýle bolmaly däl. Musulman dämey bolar diýip näçe gezek duşdyk şoňa alakka. Orsiýetden, Ukrainadan. Türkmenler beýle däl diýdik, görün içişip ýykylyşyp suruşup şeýdip gyýylar şeýdip bör diýip. Näme şu haramlyklaryň netijesinde bolýar şu zatlar. Diýmek musulmanlar gelin ähli zadyň eýesi we ýaradyjysy bolan Allah Taala'nın Kur'an'ına ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yoluna gelelim. Özümüze gelelim, aslımıza gelelim. Şonda musulman doganlar näme inşallah Allah Taala'nın ýardamy bilen işimize murawaç tapar. Nesille de bereket bolar, kazancymyzda da bereket bolar, okan bilimizde de bereket bolar. Ilki bilen hem dinimizi hemişe aýdýas, dinimizi, birinji bilen akidamyzy, inancymyzy, tawhidi, la ilahe illallah Muhammed Rasulullah gowy öwrenmeli. Inancymyzy, akidamyzy düzeltmeli. Şol akida, inanç düzelmese, galan zadyň düzeleniň peýdasy ýok. Düşünmeýärim galan zady. We hemişe diýäs musulman doganlar, durstluk, dogruçylyk her kimiň özünden başlaýar. Ol başgalaryndan garaşmaly däl. Her kim näme özünden başlamaly. Biz özümizi düzeltmeli. Erwet zatlary taşlamaly. Gowluga tarap ütgemeli. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Ra'd suresi, Kur'an-ı Kerim'in 13. suresi 11. ayetinde diýär: İnnallaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. İnsanlar öz hal ýagdaýlaryny ütgetmeseler, Allah olary ütgetmez diýär Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de. Hasta bolsaň gutulajak bolup dyrjaşmaly. Sen hasta bolup gutulasyň gelmese saňa lukman nämesin? Özüň barmasaň, sebäbini tutmasaň. Allah Taala hem musulman doganlar insanlara akylly bir nimet beripdir. Agarany
Ýagşyny ýaman saýgaryp saýlar ýaly. Ve Kur'anları beripdir ve sebepleri beripdir insan oğluna. Aklımızı işledip Kur'anları ulanıp sebepleri tutmak bize bağlı. Netice Allah'a bağlı. Biz sebepler dünyasında yaşayasın. O dünyawi taýdan ösjek bolsaň, mysal üçin bilim almaly, ykdysadyny güýçlendirmeli, şoňa beňzeş. Şol sebäpde. Şol sebäbi kapyram tutsa öňe gidýär, musulmanam tutsa öňe gidýär. Emma ýene netice Allah'a bağlı. Bereketli bolmaklygy, oň ýoluna düşüp rowaş tapmaklygy Allah'a bağlı. Emma sebäbini tutmaly. Ana hatta şu käbir sebäplere kapyrlar düşünüpdir, şonu tutýarlar. Öz içinde birleşýärler, öz içinden paraxorlugy aýrýarlar, ýa bolmasa zulmy, haksızlygy aýrýarlar, öňe gidýärler. Elbette hemmesini tuturak käbirlerini tutýar. Şoň üçin musulmanlar onlar şol aýaty ýene bir gede gowy oýlanylýar. Allah Taala näme diýdi? Innallaha la yugayyiru ma biqawmin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. İnsanlar öz hal ýagdaýlaryny ütgetmeseler, Allah olary ütgetmez diýdi. Gelin onda näme musulmanlar onlar gowluga tarap ütgäliň. Walhamdulillahi rabbil alamin.